Salam eli hormatly adamlar. Garaştal baýy betarap ýurdumyzdaky täzelikler hemem habarlar bilen tanıştyrýan Watan habarlar gepleşigimize başlaýas. Şogun hormatly prezidentimiz Gurban Berdimuhammedow sanly ulgy markaly minister kabinetiniň giň işleýän mejlisini geçirdi. Onu şu ýylyň birinji çäreginde ýerine ýetirilen işleň jemlerine garaldy. We degişli hatabatlar diňlenip, amala aşyrylan işlere baha berildi. Hemem ýurdumyzda durmuş ykdysady taýdan ösürmäň wajyp wezipleri aralyp maslahatlaşyldy. Mejlisde birnäçe ministerlikler hemem podokloýun dolanyş edaralaryň ýol başçylary, Aşgabat şäheriniň welaýatynyň häkimleri çagyryldy. Salam hormatly minister kabinetiniň agzalary, müşüm hökümetiň şöýleň birinji şäherinde anyp baran işleriň jemler minister kabinetiniň başlygy bolmasalarnyň gaýry ministerleriň we welaýatlaryň häkimleriň hasabatlaryny diňler. Olaryň alyp baran işleriň netijelerine baha berer. Şeýle ýurdumyzy durmuş ykdysadydan ötürmek boýunça günlük wezipelere serederiz. Hormatly prezidentime de mejlisiň gün tertibine geçip, ilki bilen ministerler kabinetiniň başlygynyň ornatary Müşýükowa söz berdi. Vice-premier şu ýylyň ýanwar-mart aýlary aralygynda gadanlan makroiqtisady görkezler barada hasabat berdi. Bellenşýäli geçen nöwürde ähli puwdoklaryň durnukly üçin üpsün etmek maksady bilen toplumlaryň çäreler amala aşyrly. 2020-nji ýylyň degişli döwür bilen deňişdirilende jemi içerki önüm göçüşi 5,19 götürmek bolany. Ähli ministerlikleriň we puwdokloýun dolanyş edaralarynyň maglumatlaryna laýyklykda öňümçilik geçen ýylyň degişli döwür bilen deňişdirilende 3,12 götürmädi. Şu ýylyň ýanwar-mart aýlary aralygynda böýlek satuw haritdarynyň boýunça görkezji 2020-nji ýylyň degişli döwür bilen deňişdirilende 17,17 götürmädi. Ýurdumyzyň iri we orta kärhanalaryna aýlyk rehmet haklarynyň möçürleri geçen ýylakydan 10,5 götürüm köpelli. Rehmet haklary, pensiýalar, döwlet kömek pullary we talip haklary dogry maliýeleşdirildi. Şeýleke maliýeleşdirmeň ähli çeşmeleriň hasabyna maýy goýumlaryny öýdeşdirmek boýunça meýilnamalaryň ýerine ýetiriş barada hasabat berildi. Türkmenistanyň prezidentiniň ýurdumyzda 2019-njy 2025-nji ýyllarda durmuş ykdysady taýdan ösürmeň maksatnamasynyň çäklerini, gurulşyk we durkuny täzelemek işleri gödüňde tutulan 259 desganyň 30-syny gurulşyk işler tamamlandy. Galan 168-sine bolsa gurulşyk gurnama işleri dowam edýär. Şeýlekem vice-premier ýerlerde öňümçilik we durmuş maksatly binalaryň gurulşygy bilen tanışmak, şonuň ýaly mali ykdysady we bank gulgamynyň edaralarynyň sebit düzüm bölümleriniň işine teljerme geçirmek maksady bilen Daşoğuz, Balkan we Lewap welaýatlaryna guralan iş saparlarynyň jemleri barada hasabat berdi. Hormatly prezidentime de sebitleri guralan iş saparlarynyň netijelerini teljermegi we dürli maksatly desgalary gurmak boýunça şu ýylçyn bellenlen meýilnamalaryň we gözükçi edýän düzümlerini işleri döwrüň taramla laýyk derejede guramak boýunça ýöňde durýan möhüm wezipeleriň ýerine getirilişini üns merkezine taklamagy tapşyrdy. Soňra statistika baradaky döwlet komitetiniň başlygy Welbegow ýurdumyzyň ministerlikleriň we puwdokloýun dolanyş edaralarynyň 2021-nji ýylyň geçen 3 aýynaky ykdysady görkezleri barada hasabat berdi. 2020-nji ýylyň degişli döwür bilen deňişdirilende öňümleriň köp görnüşleriniň öňürilýän mukdary artdy. Şu ýylyň 3 aýyna geçen ýylyň degişli görkezleri bilen deňişdirilende çalgy ýaglaryny, neft koksuny, sement, tüýji köke öňümlerini öňürmekde ösüş gadanly. Ular aratnyşyk ulgamyna görkezler durnukly ýagdaýda saklandy. Aratnyşyk hyzmatlarynyň ösüşleri 5,10 götürmädi. O etnaga toplamyna 2020-nji ýylyň degişli döwür bilen deňişdirilende göýe gönümleriň, meýwe hemde irimişleriň, etiň, süýdüň, ýumurtkanyň öňürilişi köpelli. Ykdysady temeliň döwletde degişli bolmadyk puwdogyna oňy netijeler gadanlýar. Şeýlekem statistika baradaky döwlet komitetini degişli konsepsiýada kesitlerin wezipeleri laýyklykda işlenip taýýarlanan tanyl goma geçirmek boýunça iş meýilnamasyny ýerine ýetirmeň ugrulary barada hasabat berildi. Soňra Mali we Ykdysadiýet ministri Serdarow döwlet we ýerli büdjetleriň ýerine ýetirilişi, şeýlekem döwletimiziň maliýe büdjet ýadatynyň möhüm wezipelerini üstünlikli ýerine ýetirmek maksady bilen 2021-nji ýylyň 1-nji ýarygynda alnyp bolan işleriň netijeleri barada hasabat berdi. Ýurdumyzyň baş maliýe meýilnamasynyň girdeji bölegi 137,14 götürüm, çykdaji bölegi bolsa 89,17 götürüm berjaýdyly. Yerli büdjetiň girdeji bölegi 100,14 götürüm, çykdaji bölegi bolsa 96 götürüm ýerine getirildi.
şu ýylyň birinji şäherine balans toparlarynyň jemi 70, şol sanyna tebitlerdäki balans toparlarynyň 62 mejlisi geçirildi. Hasabat döwrüne maliýeleşdirmeň ähli çeşmeleriň hasabyna milli ykdysadyýetimizi ösdürmäge gönükdirilen maýy goýumlarynyň göçeri 4,11 milliard manata deň boldy. Şeýlelikde jemi içerki önüm geçişi 17,11 götürme barabar boldy. Hasabat döwrüne maýy goýum maksatnamasynyň ýerine ýetirilişi 11,11 götürme deň boldy. 3 ayda ýöleşdirilen düýpli maýy goýumlarynyň 48,12 götürme öňümçilik, 51,18 götürme bolsa, medeni durmuş maksatly binalaryň gurulşyna gönükdirildi. Hormatly prezidentime de hasabatlar dinläp, vice-premier Müşşikow ýylanıp şeýle Müşşikow, sizin we gözlemçiler diýen toplumumyň ýollaşlaryň öňünde duran wazipe ykdysadyýatynyň ýagdaýyny ýerlerdi gödekçilikde saklamakdan ibarat. Dünyada emele gelen ýagdaýlardan oguralyp gysga wagtyň içinde ýurdumyzy durmuş ykdysadydan ösürmäň hem şu ýubiley ýylyna garaşylýan netijelerin düýpli terjermesini geçirmekdir. Şeýlem emele gelen daşarky yaramaz hem ýagdaýlaryň ýurdumyza telekeçilik işine ýetirýän täsirini gysga hem orta mühletde azaltma mümkinçilik berjek çäreleri işläp taýýarlanmaly. Ykdysadyýetimiň durmukly ösmegini üpşün edip, kiçem orta karhanalara karar vermek maksatnamasyny giňeltmeli. Garaşlygyň şanly 30 ýyllyk bayramy nasibet ulanmaga beriljek adetkarlary maliýeleşdirme hem de gödekçilikde saklamaly. Hem şonuň ýaly kabul edilen maksatnamalary maliýeleşdirmeň goşmacy çeşmelerini görlemeli. O ykdysadyýetimize maýy goýumlaryny köp çekip hem bir soralyň üstünde tutan ýerli işlemeli. Soňra Ministrler Kabinetiniň başlygynyň ornatary Abdurrahmanow şu ýylyň birinji şäherine Türkmenistanyň ýertkä senatyny 2030-njy ýyla çenli ösdürmeň maksatnamasyny ýerine ýetirmek boýunça alınıp bolan işleriň netijeleri barada hasabat berdi. Nefti gaz kondensatı bilen çıkarmak, nefti gaýtan işlemek boýunça gazanylan görkezler barada hem hasabat berildi. Vice-premier şeýlekem Margoýa Lewap vilayetlerine iş taparynyň jemleri barada hasabat berdi. Hormatly prezidentime de hasabat dinläp şeýle diýdi. Abdurrahmanow, sizin hem gödekçiler diýen toplumumyzda ýene-de öňe gidişlik duýulmaýar. Neftka şiýmanyny çykarlayan meşhuri artdyrylmaýar. Çykarlayan şiý neftiň hem ýartyna eksportda ýerilýär. Hem şol bir wagtyň özünde odal hem size tapşyryk berilene aramazdan enne köp wagtdan beri neftaýdan işleýän zawoddan kuwaty nädiňe 40 göçürme bolanylýar. Size neftka toplumy maýym goýumlaryny çekmek bilen meşgullanýarsyňyz. Adar deňizden hem neftka ýataklaryny öýleşdirmeýärsiňiz. Çiğin var teröristlerin gaýtadan işlemek boýunça işlerim hayal alıp barýar. Türkmenistan, Awganistan, Pakistan, Hindistan halkara gal geçirjinin gurulşyny hem şartlandyrmaly. Teýýär eksport etmekde beýleki halkara taslamalar boýunça işler hasam depkinni alıp barmaly. Men käzlikçe näme sizin işinizden we gödekçiler diýen toplumyň ýol başlaryny alyp barýan işlerinden etmek näýe? Höýne bir ýagdaýy çaltyrak ýerler bar bolan kemçilikleri düzeltmek üçin zero hem şäherleri görüp. Soňra Ministrler Kabinetiniň başlygynyň ornatary Üwedow ulug we aratyncı gulgamynyň ministrlikleriniň hemde puduklaryň dolanyş idaralarynyň şu ýylyň ýanwar-mart aýlary aralygyna ýerine ýetiren işleriniň jemleri barada hasabat berdi. Hasabat döwrüne ulug we kommunikasiýa toplumyna degişli idaralar tarapyndan ýerine ýetirilen hyzmatlaryň hemde öňünü öndürmek beýlenamasy 112,14 götürüm ýerine ýetirildi. Şeýlekem vice-premier hasabatyň başlygyna Lewap we Balkan vilayetlerine amala aşyrylan iş taparlarynyň netijeleri barada habar berdi. Hormatly prezidentime de hasabat dinläp şeýle diýdi. Evet, bütün dünyada koronavirüs ýoklugynyň ýaýramana garşy görüşleri arly
giyirilen çäklendirmeler täbäpli nähäzirki wagtda uluk fodonuň hem aýry-aýry görnüşleri, ha hem düýüklü kynçylygy baştan geçirýär. Şoň orada siz golugşylyk edýän agentliklerin maliýe mümkinçiligini jigmejik seredin. Howaýa gatdawlaryň ýatylmagy we ýük akymlaryň azalmagy netijesinde bir agentliklerin ölümsüz tawsirini yerine ýetirme bilen bagly soraglary ýüze çykýar. Şoň üçin hem Müşekow bilen birlikde ýylyň ahyryna çenli ýüze çykyp biläjek ýagdaýlary marat maslahatlaşyp. Zähmet haklaryny tölemek, agentlikliň hem sargıtlar ýa-da alan hem karlaryny tölemeli möhletini gaýry goýmak ýa bolmasa olar hem gollamak goýunça beýlek hem çäleri görmek barada tekliplerini taýarlan. Soňra Ministrler Kabinetiniň başlygynyň ornatary Galijew gözüçi edýän töwda we dokma toplamlaryna, telekeçi gurgamyna şu ýylyň ýanwar-mart aýlary aralygyna ýerine ýetiren işleriň jemleri barada hatabat berdi. Töwda we daşyryk sadaratnyşyklary ministrligi boýunça töwda dolanşygy geçenliň degişi döwürlen deňişlerine 112,10 göterme barabar boldy. Ýönülen ölümleriň ösüşi 119,7 göterme deň boldy. Dokma Senaty ministrligi boýunça geçenliň degişi döwürlen deňişlerine nak ýüplügiň ölümçigi 113,10 göterme, nakmatalaryň ölümçigi 100,9 göterme, tekin we örme ölümleriniň ölümçigi 120,5 göterme, güýen ölümleriniň ölümçigi 104,5 göterme barabar boldy. Türkmen Haly Döwlet Birleşigi boýunça meýilnama 112,14 göterme ýerine ýetirildi. Döwlet taryhy mal birjasy boýunça hatabat döwrüne birja sowdalarynyň 72-si geçirilip 7701 şertnama hatap alyndy. Sowda Senaty darasy boýunça ýerine ýetiren işleriň ösüşi 101 göterme barabar boldy. Tenagatçylar we telekeçe birleşmesi boýunça owagyjylyk we alyk ölümleriniň ölümçiginiň ösüşi 139,17 göterme, tenagat ölümleriniň ölümçiginiň ösüşi bolsa 125,10 göterme deň boldy. Şeýleken vice-premier Aşgabat şäher we Balkan vilayaty boýunça iş sapary barada hatabat bermek bilen watanymyzyň garaşdyrylanyň şanly 30 ýylyg münasibetli ulanmaga berijek desgalardaky işleriň ýagdaýy barada aýtdy. Ýubiley desgalarynyň aksine işler belirlenen möhletlere laýyklykda alınıp bolýar we olary öz wagtyna ulanmaga bermek meýilleşdirilýär. Hormatly prezidentime senagat we durmuş maksatly desgalaryň aýratynda ýurdumyzyň mukaddes garaşdyrlygynyň şanly 30 ýylyg münasibetli ulanmaga berilmek meýilleşdirilýän desgalaryň gurulşynyň başyna bir gözegçiligi üpçün etmeň zerurdygyny çekip, döwrewap teňkeleri we iň täze tehnologiýalary ulanmak arkaly gurulşyň möhletlerini we hiline uly üns bermek taşyrdy. Soňra hormatly prezidentime Galijew ýönelik şeýle diýdi. Galijew Sewda hem toplamynyň ýol başlary. Häzirki ýagdaýda sewda ulgamynyň durnukly işlemeýini üçin etmek esasy wazipalardan biridir. Şoň arada her gün emele gelen ýagdaýa baha berip durmaly, hem zero bolany durmuşda has gerekli önümleriň şo sany alyp önümüň ýeterlik gorlaryny döretmek üçin goşmasy gorluk çärelerini görmeli. Söyleme, Senatyň telekeçe birleşmesine degişi kärhanlaryň işine gözegçilik etmeli. Kiçem, orta we iri telekeçe kärhanlaryna gollap bermek çärelerini hökmany dowam etmeli. 1. Çäreler ilki bilen telekeçeler we raýatlaryň işi uğruny howslanmak arkaly iş hem yerlerini saklap kalma hem de täze iş orunlaryny döretmäge de gönükdirilmelidir. Soňra Ministrler Kabinetiniň başlygynyň ornatary Durduliýew gözüçi edýän gurulşyk we senagat toplumyny şu ýylyň 1-nji şäherinde ýerine ýetiren işleriň netijeleri barada hatabat berdi. Şeýleken vice-premier döwlet başlarymyň taşygyna laýyklykda Türkmenistanyň garaşdyrlygynyň şanly 30 ýyllygy, baky bitaraplarymyň 20 ýaşlygy hem-de 2021-nji ýylyň Türkmenistan paragatçylyk we anlaşmagyň watan ýylyp aglan edilmek münasibetli Lewap, Daşoğuz, Balkan we Ahly vilayatlaryna hem-de Aşgabat şäherine şu ýyl ulanmaga berilmek meýilleşdirilýän iri ölümçük hem-de durmuş maksatly desgalarda alınıp bolýan gurulşyk işler bilen tanışmak maksady bilen guralan iş saparlarynyň netijeleri barada hatabat berdi. Hormatly prezidentime hatabat dinläp şeýle diýdi. Durduliýew
Guruluşyk podoluna hem şöýlüň birinji çäreginde alyp barılan işleriň netijeleri öwürlik däl. Geçen ýyllar deňeşdirlerine ählem gorkazylar petelipdir. Jubiley ýylyna durlemle desgalary ulanma bermek konuş öğrenem köp çäreler bellendi. Bar olan kynçylyklar aramazdan şu ýylla ulanmagy beriljekler desgalyň ähleni bir gödökçülükde saklamaly. Ýurdumyň içerki energetik halkasynyň, ýani Türkmenistan, Owganistan, Pakistan elektrik geçici ulgamyň hem guruluşyny dowam etmeli. Guruluşyk hem senaat produklarına maýam oýumlaryny çekmek işlerinde ýeterlik derejede anlyp barylmýar. Men hem bir sizin hem işinizden we hem gözlemçi edýän toplumyň ýolbaşyny alyp barýan işin henide näýeli. Hem bir ýagdaýlar serjerinde düzeltmek üçin hem ähli derw çäreleri görüň. Soňra Ministrler Kabinetiniň başlygynyň ornatary Gelin ýazyp, gözüçi edýän golmaryny şu ýylyň geçen 3 aýyna ýerine getirilen işleriň netijeleri barada hatabat berdi. Şu ýylyň birinji çäreginiň dowamyna bilim we terbiýetçilik işlerini döwre baplaşdyrmak we sanlaşdyrmak boýunça işler ýerine getirildi. Ýurdumyň mekdep okuwçylary online görnüşinde geçirilen halkara ders beýleşiklerini üstünlikli çykyş edip altyn, kümüş, bürünç medallara munasip bolýarlar. 30 martda Muhammed Bayramhan Türkmen we Türkmen halkynyň mertlik, watansöýçilik, adamkarçylyk ýörelgeleri atly halkara forumy ýokary guramaçyk derejesine geçirildi. Alman we tehnologiýalaryň ilertilýän ugllary boýunça almy temalaryň ýerine getirilişi utgaşdyrly, gol ýazmalary teljerme berildi. Şeýleň birinji çäreginde ýurdumyň bejerş ýöňnal şedarlaryna lukmançylygyň ugllary boýunça ketelleriň öňüni almagyň we bejermegiň täze usullaryny amaly lukmançylyga ornaşdyrmak babatyna toplumlaryň işleri dowam etdi. Talgora boýunça 9-njy Türkmen German forumy Türkmen Korey iş toparynyň nowatdaky 2-nji mejlisi geçirilip, iki taraplaryň hyzmatdaşlygyň meseleleri ara alyp maslahatlaşyldy. Şeýlekem vice-premier Aşgabat şäher boýunça amala aşyrylan iş saparynyň netijeleri barada aýdyp, Olimpiýa şäherçesinde bir atrek boýunça dünýä çempionatyny, Davisin Kuba urunaky halkara ýarşyň tapgyryny geçirmäge görülýän taýýarlyk işleri barada hatabat berdi. Hormat prezidentimiz şu ýylyň güýdünde Aşgabatda geçiriljek halkara derejeli sport ýarşlary baradaky meseleye geçmek bilen vice-premier bu ýarşlary ýokary guramaçyk derejesine geçirilmegini, beýleşikleriň göňüne jagyrylmagy hemde daşa ýurtdurganlar üçin has oňaly şertleriň döredilmegini üpçün etmegi tapşyrdy. Soňra hormat prezidentimiz Gelin ýazyp ýüzlenip şeýle diýdi. Gelin ýazy hökümetiň öz wagtynda gören şäherleriň netijesinde ýurdumda durly konş keteleriň getirilmegini we ýaýramagyň öňüne almagyň hem üpçün edildi. Hem şonuň bilen birlikde ýeňde bir uly mesele ýüze çykýar. Hem Aral deňiziniň guramy sebäpli ekologiýa betbaşçylygyň dolagyny döreýän howa gurşy bilen uly hem howp döredýär. Bir ýagdaý. Tebigatda howa Aral ýaky sebitinde şonu uzakda ýaşayan adamlaryň saglygyny üreýän ýaramy täsirini ýetirýär. Sebäbi bir gurayan Aral deňizinden todonly, duzly, tupan arkaly gelýän hem aýratyn ziýanly maddalar müňlerçe kilometre ýaýrap adam üçin üreýän hem howply ýagdaý döredýär. Şoňra da ýurdumyzda bir ýarama täsirini öňdärmek üçin kabul edilen toplumlaryň hem çäreleri. Almy hem Amerikalyň hastahanalaryň guruluşyny. Siz hemişe gözökçülükde saklamaly. Adam bir ýagdaýlary maý aýyndan başlap sentyabr aýyna çenli güýçlendirmeli. Hem bu işler barada Minister Kabinetining meclisinde her ay hasaat berip durmaly. Soňra Ministrler Kabinetiniň başlygynyň ornatary Mehmedowa gözüçi edýän düzümlerini şu ýylyň birinji çäreginde ýerine getirilen işleriň jemleri barada hatabat berdi. We Türkmenistanyň Medeniýet Ministrliginiň meseleleri hakynda hemde Türkmen döwlet neşriýat gullugynyň meseleleri hakynda kararlaryň tasamalaryny döwlet başçylygymyzyň garamagyna götürildi. Watanymyzyň garaşdyrlygynyň şany 30 ýyllygy hemde paýtagtymyzyň 140 ýylyga münasibetli dürli dürejlik beýleşikler aglan edildi.
Türkmen Döwlet Neşriyat Gullugyna 14 görnüşli dürli kitap öňümleri neşedildi. Atabat döwrüne durmuş medeni maksatly desgalaryň açyş dawarlary guruldy we döwlet maksatnamalaryna gödüňlütlen çäreleri durmuşa geçirmek boýunça derul işler ýerine getirildi. Giň möçerli özgörtmelere şeýlekem ýurdumyzyň hormatly prezidentimiziň oýun fiýadatyny amala aşyrmak boýunça gadanýan üstünlikleri köpçüliklerin habar berişlerine, tele we radio gepleşiklerde, internet saytlaryna, şol sanyna daşar ýurtly hyzmatdaşlaryň web sahypalaryna giňden beýan edildi. Şeýlekem vice-premier hormatly prezidentimiziň taşlygy boýunça 30 mart 2 aprel aralygyna Lewap, Mari, Daşoğuz we Balkın vilayetlerine gurulan iş taparlarynyň jemleri barada hatabat berdi. Hormatly prezidentime de hatabat dinläp şeýle diýdi. Men sizin ünsüňizi we tele radio ýaýanlaryň hem-de metbunyň ýolbaşçylygyň hem ünsüni tele radio gepleşiň we makalaryň taýýarlanyş derejesini ýokulandyrmak ýerurumy ýendirem çekmek istýär. Hemen olar hem aýdyp geçişmýäli. Sizin gödäwçilerden ugamaňyza işgärli festivalma taýýarlama haýam uly üns bermeli. Ne öňde duran ýübiley senelerimizde gadymy döwletimiziň hem medeniýetimiziň taryhyna başlanan gowy döwre wak hem gepleşikler hem de makalar ýa-da görülmeýär. Şeýle ilat üçin araçylyk meselleri we ýokunç keserler ýaýramagyň öňüne almak boýunça görýän şäherlerimiz barada giň hem düşündüş işleri dowam etmeli. Hazır men ýani gedilýär hem taş berişim ýaly şol hem senerlerde bu işlerini hasem berkitmeli. Soňra hormatly prezidentimiz Türkmenistanyň medeniýet ministrliginiň meselleri hakynda we Türkmen Döwlet Neşriyat Gullugynyň meselleri hakyndaky kararlara gol çekip, olary Sanul Gomarkaly vice-premieri iberdi. Hem-de resmi namerden gelip çykan wezipeleriň üstünlikli ýerine ýetirmek ugruna derul tagallary etmegi taşyrdy. Hormatly prezidentimiz mukaddes garaşdyrlygymyzyň şanly 30 ýyllyk bayramyny görleýän taýýarlygyň çäklaryny alınıp bolýan işleriň ähmiýetlidigini belläp, ýurdumyzyň garaşdyrlygynyň özüniň taryhymyz bilen berk baglanyşlygyna ünsçekdi. Şoň bilen baglykda halkymyzyň gadymy taryhy, türkmen halkynyň döreşi we onuň dünýä medeniýetine, döwlet duranyş tejribesine goşandy. Oğuzhan döwrüniň taryhynyň aýratynlyklary bilen baglanyşly meseleler hemme taraplaryn we almy esasda öwrenilmelidir. Taryhtan belli bolýaly, türkmen milleti dürli döwürlerde sarsmaz döwletler döretdiler. Türkmenleriň adalatly, mert hiýatleri, paýgazly garaýşlary häzirki döwürde de bagtyar nesiller tarapyndan dowam edýär we ösürilýär. Şonlukda türkmen halkynyň asyrlaryň jümmesinden uzap gidýän taryhy dowam edýär. Halkymyzyň dünýä nusgalyk ýörelgeleri giňden wagda edilmelidir diýip hormatly prezidentimiz belledi. Bu babatda vice-premieri anyk taşyklar berdi. Häzirki döwürde mukaddes garaşdyrlygymyzyň ähli gurlarda beren meýweleri ýurdumyzyň dürli gurlaryna gadanlayan üstünlikler giňden beýan edilmelidir. Şu meseleler boýunça taýýarlanan maksatnamada bitarap döwletimiziň dünýä derejesinde eýilýän orny Türkmenistanyň başlangyjy boýunça 2021-nji ýylyň halkara paragatçylyk we ananşmak gildiýip ikrar edilmegi hem-de ýurdumyzyň halkara giňişligine gawraýynyň ýerigderli belinde galmagy bilen bagly meseleler öz beýany tapmalylar. Soňra hormatly prezidentimiz vice-premierler Miredowa, Gelinýadowa hem-de Mehmedowa hem-de vilayetleriň häkimlerine güzlenip, Beýik Küpek ýolunyň merkezine ýerleşen Türkmenistanyň gadymy taryhy ýadygärliklary, olary ilmi taýdan öwrenmek boýunça halkara maslahatlaryny geçirmegi taşyrdy. Döwlet başlarymyz ýurdumyzda halkara hyzmatdaşlygyny işleňişdirmek baradaky meseleniň wajypdygyny çekip, Birleşen Milletler Guramasynyň we beýleki awraýly halkara düzümleriň çäklaryny ýola goýulan hyzmatdaşlygy ähli gurlar boýunça ösdürmek, halkymyzyň taryhyň dowamyny döreden milli gymmatlyklaryny giňden wagt etmek boýunça alınıp bolýan işleri talap laýyk derejede ösdürmegiň wajypdygyny belledi we bu babatda degişli ýolbaşlara birnäçe görkezmeler berdi. Soňra Ministrler Kabinetiniň başlygynyň ornatary Daşary işler ministri Meredow ministrligiň şu ýylyň 1-nji şäherinde ýerine ýetiren işleriň netijeleri barada hatabat berdi. Hatabat döwrüne garaşsyz hemişelik bir tarap Türkmenistanyň daşar fiýadatyny durmuşa geçirmek hem-de ýöňde goýulan wezipeleri çözmek maksady bilen degişli işler geçirildi. Hormatly prezidentimiň we Türkiýe Respublikasynyň prezidentiniň arasynda telefon arkaly geçirilen söhbetleriniň başynda döwlet taryh hyzmatdaşlygynyň ilertilýän meseleleri we geljegi ara alyp maslahatlaşyldy. Şeýlekem Sanul Gomarkaly Türkmenistanyň we Owganistan Respublikasynyň prezidentleriniň duşugynyň geçirilenligi bellenildi.
Onun başına iki ýurdun liderleri ulug elektrik energetikasy we aragatnaçyk gulgamlarynyň iri deskalarynyň bir näçesinden açyş dawratyna gatnaşdylar. Şeýlekem online tertibinde Türkmenistanyň we Azerbaýjan Respublikasynyň prezidentleriniň duşuklary geçirildi. Hormat prezidenti we ykdysady hyzmatdaşlyk guramasynyň 14-nji sammitine gatnaşdy. Ykdysady hyzmatdaşlyk guramasynyň online forumunyň başyna 2021-nji ýylda bu gurama başçylyk etmek Türkmenistana geçdi. Atabat döwrüne online tertibinde dürli derejedäki duşuklaryň 461-si geçirildi. Türkmenistanyň halkara gatnaşyklarynyň hukuk bunyadynyň üstü 31 resminama bilen ýetirildi. Daşary işler ministrlikleriniň orwança duşuklar ýerderlik häýäte eder. Ýylyň başyndan bäri bir näçe ýurtlaryň daşary syýasat idaralary bilen maslahatlaşmalar guruldy. Türkmenistanyň daşary ykdysady gatnaşyklaryny ösürmek boýunça netijeli çäreler görülýär. Hormat prezidenti bäde hatabat dinläp şeýle diýdi. Amerika'da, dünyada bir koronavirüs ýokunjy bilen bagly ýagdaýlar çyrşymly bolmaly hala. Ne şoňra da siz bu bolup geçýän ýagdaýlardan hemişe hem habarly bolmaly. Şundan dogry alyp bizim hem gatnaşmamyzda dürli halkara çärelerini geçirmek barada tekliplerimizi bermeli. Aýraten hem bir ýurdumyzda dürli hem halkara çäreleriniň geçirilmegine degişdirler. Mr. Kamil'in adalı. Daşary işler ministri Meryedev, dürli döwletler ve hem oğullar boýunça iş alyp baran hökümetdara toplaryň oňna oğlu hem ýolbaşlyk edýär. Şoňra da men daşary işler ministriniň ýolbaşlygynyň qadaly işlerini üpsün etmek üçin Russiýa we Ýaponiýa döwletleri bilen hökümetdara toplaryň türkmen böleginiň başlyklygyna Berdi Muhammedowy belläp hem bu wazifelerden Amerika'da boşaltmak barada karar aldı. Muňa öýi şol döwletler bilen hyzmatdaşlyk ýeňetmek üçin has anaqym netijeli işleri geçirmäge ýardam berer diýip hem pikir edýär. Soňra mejlisiň başlygy Mehmedow Milli Parlamentiň şu ýylyň 1-nji çäreginde ýurdumyzyň kanunçylyk bunyadyny döwre baplaşdyrmak boýunça alyp baran işler barada maglumat berdi. Yanvar-mart aýlary aralygynda Türkmenistanyň 20 kanuny hemde mejlisiň 16 karary kabul edildi. Bir resminamalar giňerimli özgertmeler maksatnamalarynyň üstünlikli durumşa geçirilmegine, watanymyzyň durmuş ykdysat taýdan okunly ösdürmegine, döwletimiziň demokratik esaslarynyň putrandyrylmagyna, aýry-aýry pudoklaryň gadyraşdyrjy hukuk bunyadynyň döwre baplaşdyrylmagyna gönükdirilenler. Şeýlekem kereke diýen käbir kanunlara üýtgetmeler we goşmaçylar gelmek hakynda kanunçylyk namalary kabul edildi. Ýa-da täze kanunçylyk tasnamalarynyň üstünde işlenýär, hemde olar kabul edilen kanunçylyk namalaryny kämilleşdirmek boýunça işler dowam edýär. Halkara hemde parlamentary hyzmatdaşlygyny giňeltmek boýunça geçirilen işleriň çäklerini mejlisiň wekilleri Ýewropada howpsuzlyk we hyzmatdaşlyk guramasy, parlamentary bileşigi, Germaniýanyň halkara hyzmatdaşlyk boýunça jemgyýeti, bütün dünýä migrasiýa guramasy, bütün dünýä taglyk goraş guramasy tarapyndan tanlyk markaly guralan durnukly ösüş maksatlaryny ýetmek, paragatçylygy, ananşmak hemde howpsuzlygy putrandyrmak, dinanlaryň hukuklary, howanyň üýtgeme bilen baglanyşykly hemde beýleki meselelere bagşlanýan bir näçe halkara we sivit derejeli maslahatlara gatnaşdylar. Ýylyň başyndan bäri deputatlar kanun çykaryjyk işleriniň kämilleşdirilmegini hemde döwlet maksatnamalarynyň ýerine ýetirilmegini üpsün etmäge gönükdirilen okuw maslahatlarynyň 39-syna gatnaşdylar. Olaryň 34-si sanly ulgam arkaly guruldy. Hormat prezidentime mejlisiň ýolbaşçysynyň maglumatlaryny dinläp şeýle diýdi. Mehmedow, siz endi Milli Geňeşiniň mejlisini geçirmäge işin taýýarlyk görmeli. Halk maslahatynyň Milli Geňeşiniň iki palatasynyň 1-nji mejlislerini geçirmek boýunça köp işleri etmeli. Mejlisiň başynda soňra vilayatleriň we Aşgabat şäheriniň häkimleriniň hatabatlary dinlenildi. Ilki bilen Akyl vilayatynyň häkimi Gurbanow şu günler vilayatyň ekrançyk meýdanlaryna alınıp bolýan işleriň ýagdaýy, o milli maksatnamasynyň gelip çykan wezipeleri üstünlikli ýerine getirmek, şeýlekem adamlaryň durmuş derejesini ýerderli ýokalandyrmak boýunça alınıp bolýan giňmeçli işler barada hatabat berdi. Hatabatyň başynda şeýlekem mukaddes garaşdyrylmadan şany 30 ýyllyk bayramyna taýýarlyk çärelerini giňerim berilýän gaýdyldy.
Soňra Balkan vilayatynyň häkimi Atakalliw vilayatda mögümlerin obagçylyk işlerini guramaçylyk geçirmek, mallarçylyk hojuluklarynaky işleriň netijeligini ýokalanyrmak we şanly tenler nasibetli gurulup ulanmaga berilmegi meýilleşdirilýän desgalardaky işleriň depkinlerini güýçlendirmek ornuna alınıp balyan işler barada gatabat berdi. Türkmenistanyň garaşdyrdygynyň şanly 30 ýyllyk bayramyny görleýän taýýarlyk işler baradaky maglumatlar gatabatyň ödeni düzdi. Soňra Daşoğuz vilayatynyň häkimi Nazar Muradov akinler edilýän ýygy işleri, gowy çekişiniň depkinlerini ýokalanyrmak, vilayatda degişi ekologiýa derejesini taklamak boýunça döwlet başlarymyň uzal beren taşyklaryny ýerine ýetirmek ornuna durumçy geçirilýän maksatnamalaryň çäreler barada gatabat berdi. Türkmenistan paragatsyň we anlaşmaň watanşyga bilen geçýän ýylda giňden dawalandyrylýan bayramçyklar nasibetli meýilleşdirilen çäreleriň maksatnamasy barada giňişleýin maglumatlar berildi. Soňra Lewap vilayatynyň häkimi Aman Gelliýew vilayatda ýerine ýetirilen işleriň jemleri, aýratynda gowy çekişi we güýlük bugda edilýän ýygy işleriň derejesi barada hatabat berdi. Häzirki döwürde vilayatyň ilatynyň durmuşlygyny gowlandyrmak, Türkmenistanyň prezidentiniň ýurdumyz 2019-2025 ýyllarda durmuş ykdysatdaýdan ösürmek maksatnamasyndan gelip çykan wezipeleri, ösünlikli ýerine ýetirmek meseleleri möhüm ugur hökümine ketgilenildi. Şeýleke mutabatyň barşyna mukaddes garaşdyrylmadan şanly 30 ýyllyk bayramyna taýýarlyk çärelerine giňerin berilýäni gaýdyldy. Soňra Mar vilayatynyň häkimi Anna Berdiýew vilayatyň akin meýdanlaryna we gowy çekişine alınıp balyan agretiýen kişiler mögümlerin obagçylyk işlerini guramaçylyk geçirmek ornuna ýaýdanlandyrylan giň we sürül çäreler barada gatabat berdi. Vilayatda öňde boljak şanly tenleri degişli derejede dawalandyrmak we bayramçyklar nasibetli rehmet zawodlaryny taýýarlamak meselelerine aýratyn ähmet berilýär. Soňra Aşgabat şäheriniň häkimi Galejew paýtagtymyzda işleriň ýagdaýy, şäheriň önümçilik we beýleki düzümleriniň işini taýyşykly guramak hemde ak mermerli Aşgabatyň arasyçylyk we awadançylyk derejesini talablaýyk ýagdaýda ýola goýmak boýunça alınıp balyan işler barada hatabat berdi. Şunun bilen baglanykda ýurdumyzyň mukaddes garaşdyrdygynyň şanly 30 ýyllygyny we Aşgabat şäheriniň 140 ýyllygyny münasip garşylamak ornuna ähli zerur tagallar edilýär. Hormatly prezidentime hatabat dinläp, ýurdumyzyň baş şäherine alınıp balyan işleriň nutgulyk derejede bolmalygyna üns çekdi we Aşgabat şäheriniň ähli düzümleriniň utgaşykly işini ýola goýmak, paýtagtymyzyň bayramçyk nasibetli bedeg işlerini häzirki döwrüň tarapyna laýyk derejede ýerine ýetirmek meseleläriniň wajypdygyny aýtdy. Döwlet başlarymyz beý ugurda alınıp balyan işleri ýygyderli üns merkezine taklamagy tapşyrdy. Soňra Ministrler Kabinetiniň başlygynyň ornatary Orad Gelliýew gödökçi edýän puýdaklaryny şu ýylyň 1-nji çäreginde ýerine ýetirilen işleriň jemleri, Akal, Daşoğuz we Mar vilayatlaryna iş saparynyň netijeleri barada hatabat berdi. O ýa toplum boýunça öňümçilik mukdarynyň ýerine ýetirilen işleriň we hyzmatlaryň ösüşi geçen ýylyň degişli döwür bilen deňeşdirilenine 103,8 göterme barabar boldy. Hormatly prezidentimiň garamagyna degişli kararyň tasdiqamasy ködürlenildi. Oňa laýyklykda şu ýyl ýurdumyzda 18.300 hektara şaly ekmek meýilleşdirildi we ondan 82.400 tonna hasyla garaşylýar. Daşoğuz vilayatyna 8.100 hektardan 35.000 tonna, Lewap vilayatyna bolsa 10.200 hektardan 47.400 tonna şaly hasylyny öndürmek gözüňde tutilýar. Şunun bilen baglanykda obagçylyk we daşky şow gormak ministrleri bilen şaly öňüçleriň arasynda şertnamalar baglaşyldy. Hormatly prezidentime hatabat dinläp, Türkmenistanda 2021-nji ýylda şaly öndürmek hakynda karary gol çekdi. Hemde ony Sanul Gomarkaly vice-premier iýerip, bellenen wezipeleri anyk ýerine ýetirmek babatda degişli taşyklar berdi. Soňra hormatly prezidentime şeýle diýdi. Orad elip, vilayatyň häkimleri hem obagçylyk toplumynyň ýol başlary. Näme iki tane möhüm ýani galla, ora hem paýta ýygymy ýetik gelýär. Bir möhümleri hem gowy taýýarlyk görmek. Şonuň ýaly goýak bakça ekenleň yer almanyň we biri hozurlyk ekenleň ekilýän meýdanlaryny giňeldi. O hozurlyk önümleriniň öndürilýän meşgullerini atyp importyny azaltmaly. Şeýler içeriki bağlar özümizde öndürilýän önümler bilen üpçün etmeli. O hozurlyk puduny rehmet öndürüjüni ýokardyrmak hem de onun mundan beri aktem durmuş ösmeni kazanmak maksady bilen agra senaat puduny
elektron dolanlı sen ulumlarını ornaştırmak koyunsa anlıp baran işten hemen deyip bunu güçlendirmeli. Yurdumuzda mağalasılığı östürme ve mağaların başsağını artırmak koyunsa ehli zarur çareleri görmeli. Olayetlarda oğlu qozi büyüksünün hem yukarı uğramasık derecenin geçilmelerini üpçün etmeli. Yokoç ketelden yayramın hem mümkünçülük uygulanmak maksadı bilen o hazırlıkla daşı kursa uğramak ministr hem birlikte değişti. Kulluklarla birlikte yokoç ketelleri yaratıp bilecek. Şu hayvanların Adıyan keşlere müyecekleri karşı uğraşmak koyunca doğru çarelerini geçirmelerini üpçün etmeli. Yurdumuzun her yılın April ayının sonki yekşenmesinden hem belirlenen Türkmen Bediğu'nun milli bayramına başlanıp davaralı hem yukarı uğraması derecesini geçirmek için hem zirur hem çareleri görmeli. Sonundan bağlı eğer ben değişsem kararlara da gol çeker. Hormat prezidentime de bayramçyk davralaryny ýokary guramajyk derejesinde geçirmek bilen baglanyşykly degişli kararlary gol çekip resmi namalary Sanul Gomarkaly vice-premierler Urad Geldiýewa hemde Berdimuhammedowa uratdy. Soňra Ministrler Kabinetiniň başlygynyň ornatary ýokary gözegçilik idarasynyň başlygy Berdimuhammedow Türkmenistanyň mukaddes garaşsyzlygynyň şanly 30 ýylligi, baky bir taraplamyň 25 ýylligi, Türkmenistan paragatçylygyň we ananşmagyň watan ýyly münasibetli şu ýylyň 1-nji çäreginde ulanmaga berilen binalar, şeýlekem şu aýyň dowamyny ulanmaga berilmek meýilleşdirilýän desgalardaky taýýarlyk işleri barada hatabat berdi. Hormat prezidentime de hatabat dinläp, gurulşyk pudugyny gönükdirilýän ägir türlü maýy serişleri, ýurdumyzda döredilen oňyň maýy goýum ýagdaýynyň teleketçileri döwlet tarapyndan gollap bermek üçin durumça geçirilýän çäreleriň netijesinde şäher gurulşyk syýasatynyň üstünlikleri besenýäni bellädi. Onun çäklerini paýtagtymyzda hemde vilayetlarda her ýylda dürli maksatly desgalaryň bir näçesi gurulýar we döwre baprystyrylýar. Şunun bilen baglanykda ähmiýetli düzümleýin tassamalaryň amala aşylyşy, olarda ýokary hil derejesiniň üpçün edilmegi we belirlenen möhletlerde ulanmaga berilmegi bilen baglanyşykly meseleler bir gözegçilikde saklanmalar diýip döwlet başçymyz bellädi. Bu babatda vice-premieri ýokary gözegçilik idarasynyň ýol başçysyna bir näçe anyk görkezmeler berdi. Soňra Ministrler Kabinetiniň başlygynyň ornatary, Döwlet Topçuluk Geňeşiniň sekretary Amanow mukaddes garaşsyzlygymyň şanly 30 ýyllyk bayramçylygyna ýokary guramaçyk derejesinde taýýarlyk görmek boýunça alınıp bolýan işler barada hatabat berdi. Döwlet başçylygynda hatabat dinläp, ýurdumyzyň harby we hukuk goraýjy idaralarynyň şahsy düzümleriniň hünär taýdan taýýarlygyny kämilleşdirmek, aýratynda mukaddes garaşsyzlygymyň şanly 30 ýyllyk münasibetli geçiriljek dawraly bayramçyk çärelerini ýokary derejede taýýarlyk görmek meselelerining wajypdygyny bellädi. Bu babatda vice-premieri Döwlet Topçuluk Geňeşiniň sekretaryna anyk görkezmeler berdi. Soňra hormatly prezidentimiz meclise gatnaşyra ýüzlenip şeýle diýdi. Ministr Kabinetiniň gaýdalary. Näme şeýlüň birinji çäreginde ýerine ýeten hem işlerin netijeleri koronavirus ýokonyň ýagramy hem de dünýä ykdysadyna ýetirýän ýany sebäpli ýüze çykan daşarky meselelere garamazdan ýurdumyzyň gözegini tutulan maksatnamalaryna laýyklykda ösmegini dowam edýäniňi görkezýär. Cemi içerik ölümü ötüşü ýylyň hem başyndan beri 5,9 götürüm derecede durmukda saklanyp gelýär. Rähmetten haklar var, o götürüm ýoklanyrly. Ýurdumyzda ýeri senat hem durmuş maksat hem desgalaryň şu an täze şäherçiliginiň ýaşaýyş ajaýlaryň dinjar şemde sagaly şemerkalaryň mektepleriň çağlar baglanyň bir näçe beýleki desgalaryň golluşy dowam edýär. Bizim kabul eden meýanlamalarymyza laýyklykda alym we hem bilim ulgamlaryny hem özgörtmeler amala aşdyrylýar. Öwrümçiliklerin döwri we ýagdaýa getirip baýda ykdysadyat emeli gelýär. Newtkaz yataklary öwleşdirilýär. Türkmenistan, Awganistan, Pakistan elektrik hem araktaşyk ulgamlarynyň şeýle Türkmenistan, Awganistan, Pakistan, Hindistan gaz geçirişiniň guruluşlary alyp barýar. Beýlekem halkara hem taslamaryny
Amalaştırma hem tayyarlık görülýär. Bizim hususi pudogy ösürmek, gollamak, iqtisadiýetimizi özgörtmeleri amala aşyrmaga, telik geçirip giňden çekmek siýasatyny dowam edýär. Bir kara hem dowlatynyň siýasat hem ulgamyny kämleşdirmek hem dowam edýär. Häzirki döwürde biz ýurdum 2021-2025-nji ýyllarda durmuş iqtisady taýdan emestirmek maksatnamasyny amalaşdyrmak goýunça netijeleri işleri geçirmelidir. Esasy bayramlamalar. Ýurdumyzyň garaşynyň şanyny 30 ýylla. Ak mermerli paýtatymyz Aşgabatyň 140 ýyllygy we bir taraplyk bayram nasip etdi. Gözeňinde tutulan çärelerinde gowy taýýarlyk görmelidir. Şöyle bir işimizi esasan hem o milli maksatnamadan laýykda alıp barmalylar. Garaşy dowlatynyň jubileyi her şäherde, her owada gurulan ählem täze binalar hem desalar bilen ýatda galmalylar. Şoňa görä men hem aýdyşym ýaly ministr kabinetiň başlygy vilayetler boýunça jogapkar edilen olmasalary siz o milli maksatnamasyň durmuşa geçirişi barada ministr kabinetiň her meclisinde hasawat berýär. Vilayet häkimleri bolsa sany ulgam arkaly geçirilen her iş maslahatyny hasawatyny bererler. Hormatly ministr kabinetiň agzalary. Biz sany ulgam ornaşdyrmak, umman daşa ýurtlardan getirilen harytlaryň orny tutýan öwrümçiligini döretmek. Öwrümlerimiziň beýleki dowlatlaryň iýberlen meşgullerini artdyrmak. Maýama oýumlaryny çekmek, daşa ýurt puluny hem terişlerin gelip goşan meşgullerini artdyrmak goýunça siýasatymyz hökmany dowam etmeli. Dowlat dolanýyşyny kämleşdirmek goýunça özgörtmeleri de alıp barmaly. Dowlat biz ýerine ýetirişine bir gödöwşiledip, gödöwni tutulmadyk we dolanýyş çykdaýjylaryny alar. Şonuň ýaly pulu, kar we mal umumlaryny, bazı usullaryny giňden olanmak, iqtisadiýetimizi diversifikasiýa ýolyny sürmek goýunça işleri geçirilmeli. Hususy puldan paýyny artdyryp, ony hem ýolumyň iqtisadiýatyny işden gatnaşmak üçin ähli diýer çäreleri görmeli. Abdurrahmanow, siz neft qara puldan ora girdi, ol goýulyk puldan hem aýratyn üns bermeli. Bu iki puldan men hem olarlar taşyk berişim ýaly işleri qadyr ýola öýmek üçin iş alıp barmagy täze görnüşlerini görüleme dowam etmeli. Sanly ulgam arkaly geçirilen ministrler kabinetiniň mejlisinde başga da bir näçe möhüm meselelere garaldy. Olar boýunça degişli çözgükleri kabul edip, hormatly prezidentimiz mejlis şemledi. Hormatly ministr kabinetiň agzalary, biz şunuň bilen ministr kabinetiniň sanly ulgam arkaly mejlisini geçirip gutarýar. Men de zaten gerýäňde bir jan sağlagyny, maşgala danışygyny bir karatamyzyň gulle we soruny alyp baran işlerini diňe uluslarary arzu edýär. Sağ olun. Ine bolsa Türkmenistanyň prezidentiniň golçekar etminamalary bilen tanış edýäs. Berkarar döwletimiziň bagtyarlyk döwrüni, ýurdumyzyň medeniýet, sunugat we siýasatçylyk ulgamyny sanly iqtisadiýaty ösdürmek, şeýle-de Türkmenistanyň medeniýet ministrliginiň işini hasym kämilleşdirmek maksady bilen Türkmenistanyň prezidenti karary gol çekdi. Resminama laýyklykda Türkmenistanyň medeniýet ministrliginiň merkezi idarasynyň gurulşy tasdiklanyldy. Berkarar döwletimiziň bagtyarlyk döwrüni ýurdumyzyň neşriýat çapkany ulgamyny, innowasion tehnologiýalary we maglumat aragatnaşyk enjamlaryny edgiderli ornaşdyrmak işlerini üstünlikli dowam etdirip, sanly iqtisadiýaty ösdürmek, şeýle-de Türkmen döwlet neşriýat gullugynyň işini hasym kämilleşdirmek maksady bilen Türkmenistanyň prezidenti karary gol çekdi. Resminama laýyklykda Türkmen döwlet neşriýat gullugynyň merkezi idarasynyň gurulşy tasdiklanyldy.
Türkmenistan bilen Russiya Federatsiýasynyň arasynda gazalanan iki tarap bilen alanlaşyklary durmuşa geçirmek hem iki ýurdun özara gatnaşyklaryny munun beýlegem ösdürmek maksady bilen Türkmenistanyň prezidenti karary gol çekdi. Retminama laýyklykda ykdysady hyzmatdaşlyk boýunça hökümetara Türkmen-Rus topurynyň Türkmen bölüginiň düzümi tasdiklanaldy. Türkmenistan bilen Ýaponiýanyň arasynda gazalanan iki tarap bilen alanlaşyklary durmuşa geçirmek hem iki ýurdun özara gatnaşyklaryny munun beýlegem ösdürmek maksady bilen Türkmenistanyň prezidenti karary gol çekdi. Retminama laýyklykda Türkmen-Ýapon ykdysady komitetiniň Türkmen bölüginiň düzümi tasdiklanaldy. Berkarar döwletimiziň bagtyarlyk döwrüni ýurdumyzyň owu hujuluk pudugyny amala aşyrýan özgertmeleri dowam etdirmek, öňürleýän owu hujuluk önümleriniň möçürlerini hasam artdyrmak hem şalynyň ýokary hasyny öňürmek öpçün etmek maksady bilen Türkmenistanyň prezidenti Türkmenistany 2021-nji ýylda şaly öňürmek hakyna karary gol çekdi. Resminama laýyklykda Türkmenistanyň owu hujuluk we daş gurşaw goramak ministrligine, Daşawud we Lewap vilayatylarynyň häkimliklerine, Daşawud vilayatynyň Saparmurat Türkmenbaşy etrawyna hem Lewap vilayatynyň Darganaty, Dänew, Çärjew, Farab, Sayet, Halaç, Hojamaz, Kerki, döwletli we Köýtünäg etraplaryna önümçilik we ekin dolanşygyny agrotehnikanyň talaplaryna laýyklykda ilmi esasy ýoly goýmak bilen şalynyň ýokary hasynyň öňürilmegini öpçün etmek tapşyryldy. Bedew bäsleşiklerine ýeňji bolan atlary berilýän bayraklary paýlamagy hasym kemilleşdirmek, şeýle-de Türkmen bedewiniň milli bayramy münasibetli geçirilýän bäsleşiklerin ýeňjilerini gymmat bahal bayraklary bilen sylamak maksady bilen Türkmenistanyň prezidenti karary gol çekdi. Resminama laýyklykda Türkmenistanyň atçylyk sport toplumlaryny geçirilýän at şapşyklaryny, gözellik bäsleşiklerini hem atly sport ýarşlaryny ýeňiş gazananyň üçin Türkmenistanyň raýatlaryny we ýuridik şahslaryny degişli atlara berilýän bayraklary şol atlaryň ýokary derejede ösdürilip ýetişdirilmegine goşun şahslaryň arasynda paýlamak belenildi. Berkarar döwletimiziň bagtyarlyk döwrüni, müňýüllüklaryň dowamyny, Türkmen topragyny kemale getirilen, halkymyzyň milli gymmatlyklarynyň biri hasaplanylýan wepalygyň, edermenligiň, batyrlygyň ajaýyp nusgasyna öwrülen Türkmen alaway itleriniň daşky keşini şekillendiriş we amaly haşam sunuwatynyň eserlerini çeper beýan etmek hem Türkmen alaway itleriniň şan şöhratyny hasam belende galdyrmak şeýle-de Türkmen alawaýynyň bayramy münasibetli bäsleşikleri geçirmek maksady bilen Türkmenistanyň prezidenti karary gol çekdi. Retminama laýyklykda Türkmenistany her ýylyň aprel aýynda Türkmen alaway itleriniň arasynda ýylyň Türkmen edermen alaway adly halkara bäsleşigini hem Türkmen alaway itleriniň daşky keşini şekillendiriş we amal haşam sunuwatynyň eserlerini, neşir önümlerini, foto suratlarda, teleýaýlymlarda çeper beýan etmek ugrunda halçylyň, suratkeşliň, heykel taraşlyň, foto suratçylyň, neşriýat işgärläriniň we teleoperatorlaryň arasynda bäsleşikler geçirmek belenildi. Şeýle-de resminama bilen Türkmenistany Türkmen alaway itleriniň arasynda ýylyň Türkmen edermen alaway adly halkara bäsleşigini geçirmek tertibi Türkmen alaway itleriniň daşky keşini şekillendiriş we amaly haşam sunuwatynyň eserlerini, neşir önümlerini, foto suratlarda, teleýaýlymlarda çeper beýan etmek ugrundaky bäsleşigi geçirmek tertibi tasdiklanyldy. Türkmen alaway itleriniň arasynda ýylyň Türkmen edermen alaway adly halkara bäsleşiginde birinci ornu eýelen ýeňje Türkmenistanyň prezidentiniň baş bayragyny bermek belenildi. Türkmen alaway itleriniň daşky keşini şekillendiriş we amal haşam sunuwatynyň eserlerini, neşir önümlerini, foto suratlarda, teleýaýlymlarda çeper beýan etmek ugrunda halçylyň, suratkeşliň, heykel taraşlyň, foto suratçylyň, neşriýat işgärläriniň we teleoperatorlaryň arasynda geçirilýän bäsleşiklerin ýeňjilerini Türkmen alaway itiniň şekli, çitilen iň nepis haly, Türkmen alaway itiniň iň gowy surat eseri, Türkmen alaway itiniň iň gowy heykeli, Türkmen alaway itiniň daşky keşi ýerleşdirilen iň gowy neşir önümi, kalendar, Türkmen alaway itiniň edermenligini açyp görkezýän iň gowy telewizion görnüşleri üçin Türkmenistanyň prezidentiniň gymmat bahaly bayraklaryny bermek belenildi. Şeýle-de resminama laýyklykda Türkmen alaway itleriniň arasynda ýylyň Türkmen edermen alaway adly halkara bäsleşigine ýeňiş gazananyň üçin Türkmenistanyň
Türkmenistan'ın rayetlerine ve yuridik şahslarına değişli Türkmen alavay itlerine berilyen bayrakları şol itlen yuqori derecede ösürüp geçtirilmegine qoşun şahslan arasında paylamak belenildi. O bu hoculuq ve daş Gurşow Gorumuk Ministerliğine, Medeniyet Ministerliği, Televiziya, Radio Gepleşikleri ve Kinematografiya varadaki Döwlet Komiteti, Türkmen Döwlet Neşriyat Gulluğu, hemem Türkmen hali Döwlet Birleşigi bilen bilelikde her ýyly bäsleşikleri geçirmek boýunça eminler toporunun düzümini Ministrler Kabinetine tasdiklamak üçin bermek, bäsleşiklerin yuqori derecede we gurumçulukly geçirmegini öpçün etmek tapşyryldy. O bu hoculuq ve daş Gurşow Gorumuk Ministerliği, Medeniyet Ministerliği, Televiziya we Radio Gepleşikleri we Kinematografiya varadaki Döwlet Komiteti, Türkmen Döwlet Neşriyat Gulluğu hemem Türkmen hali Döwlet Birleşigi degişlikde bäsleşiklerin geçirilişini Milli Teleradio ýylymyň şeýlede beýleki köpçülüklüğünü habar beriştirişlerinin üstü bilen giňden mahabatlandırmağa, Türkmen alavay itini wasp edýän iň gowy makalary, hikaýalary, goşgulary, poemalary, teleradio gepleşikleri, çeper hemem sungut eserlerini, şeýlede iň nepis hallary Türkmenistanyň prezidentiniň Türkmeniň altyn asry atly bäsleşigine ködürlemege borçly edildi. Türkmenistan'ın prezidenti Gurbanguly Berdimuhammedow, onun aljenabi Beýik Britaniýanyň we Demirgazyk Irlandiýanyň birleşen paşalarynyň paşasy Elizabeth II ýan ýollaşy, onun aljenabi Edinburgh gerçegi Şahzade Philipp'in aradan çykmak derarly çuňur gynanç hatyny ýollady. Şu agyr purtatda ruhy durnukluk dilep, maşgalaňyzyň agdalaryna hemem birleşen paşalarynyň ähli halkyna ýürekden gynanjymy we medet berji sözlerimi ýetirmeňizi haýş edýän diýilip belenilýär. Watan habarlar gepleşigimizde dowam edýäs. Gahrman arkadamyzyň parasatly ýol başlaryna ýordamyzyň ähli ulgamlary bilen bir hatarda saglyk ulgamyna da uly öns berilýär. Ýordamyzyň saglyk ulgamyny ösdürmek, halkymyzyň saglygyny gorap saklamak boýunça saglyk döwlet maksatnamasynyň rejeleriniň görnüşiniň kabul edilmegi, saglyk ulgamynyň tehnika binýadynyň puwtalandyrmagy hormatly prezidentimiziň baş tutanlygyny döwlet adam üçindir diýen ýürelgäniň durmuşa geçirilýäniniň aýdyň suwtnamasy bolup durýar. Türkmenistanyň Saglyk goraş we derman tenagat ministrliginde hormatly prezidentimiziň tagallasy bilen Russiýa Federatsiýasynyň Tatarstan Respublikasynyň Kazan Dikuşar dawat tarapyndan öndürilen we satyn alynıp ýurdumyza getirilen ansat kysymly tiz lukmançylyk kömegi Dikuşarynyň Saglyk goraş ulgamyna sowgat berilmegi münasibetli hoşallyk maslahaty geçirildi. Maslahatda çykyş edenler berkarar döwletimiziň bagtyarlyk döwrüni, hormatly prezidentimiziň başda durmagyny, saglyk goraş ulgamyny kämilleşdirmek, dünýä lukmançylyk tejribesinde gazanlan üstünlükleri, milli lukmançylygymyza ornaşdyrmak, dünýäniň awraýly halkara guramalary we daşary ýurtlaryň saglyk goraş ulgamy bilen gatnaşyklary mundan beýlekde hata puwtalandyrmak, tejribe alşmak, saglyk goraş ulgamynyň maddi tehnik binýadyny barha puwtalandyrmak ugrunda giň gerimli maksatnamalaryň işler alınıp barylýandygyny bellediler. Maslahatyň ahyrynda oň gatnaşyklary biragdan Mehriban arkadamyda ýüzlenme kabul etdiler. Bu waka münasibetli jemgyýetçilik guramalarynyň merkezinde Türkmenistanyň Mejlisiniň, Demokratik Partiýasynyň Syýasy Geňeşiniň, Agrar Partiýasynyň Merkezi Geňeşiniň, Senagatçylar we Telekeşler Partiýasynyň Merkezi Geňeşiniň, Kärdeş arkalyşlarynyň Milli Merkeziniň, Zenalar Birleşiginiň Merkezi Geňeşiniň, Ýaşy Guramasynyň Merkezi Geňeşiniň bilelikli guramaklarynda hormatly prezidentimiziň sagdyn durmuşy ýörelgesi rowaçlany ýaratly maslahat geçirildi. Türkmenistanyň Medeniyet Ministerliğiniň hemem ýaşlar guramasynyň merkezi geňeşiniň bilelikde geçiren ýordamyzyň dutar ustalarynyň başy sadanalarynyň arasynda dutar ýasamak senetçiligi, dutarda saat çalmak we başyçylyk sunuty atly bäsleşiginiň jemleýici tapyry geçirildi. Dutar ýasamak senetçiligi, dutarda saat çalmak we başyçylyk sunuty atly bilen geçirilen bu bäsleşigiň esasy maksady dinleýijiniň kalbyna aram berýän türkmen milli dutar saat guranynyň ýasalyş usullaryny, täýärlerini, bu urdaky halk tejribesini öwrenmekden, dutarda durly ýerine ýetirjilik ugurlaryny, däplerini ösdürmekden, halk arasyndan usta sadanalaryň, bagşylaryň we senetkäýlerin baý tejribesini özüne jemleýän ýaş tekinleri ýüze çykarmakdan, halkymyzyň aýdymsal mirasynyň ajaýyp nuskalaryny wagt etmekden, dutar ustalarynyň hüner ustaatlygyny, dördijilik ukybyny kämilleşdirmekden ibaratdyr. Dutar ýasamak senetçiligi, dutarda saat çalmak, bagşyçylyk sunuty ýaly ugurlary öz üçin alan bu bäsleşik iki tapgarda geçirildi. Bäsleşigiň çägine türkmeniň amaly haşam sunutynyň we milli saat guralarynyň gadymy nuskalaryny öz üçin alýan seri gurally.
halk seper dörejiligi bilen meşgullanýan ustalar özleriniň kämil başanyklary bilen ýasan saz gurallaryny we onuň ýasalyş usullaryny görkezdiler. Bäsesi 61-nji bolanlar diplomlar, hormat hatlar hemde ýadygarlyk sowgatlary bilen sylaglanylar. Hormatly adamlar, ene bolsa ýurdumyzyň vilayetlerini we paýtagtymyz Aşgabat şäherine şuň 9-njy aprel saat 20-den 10-njy aprel saat 20-çe boljak howa barada Türkmenistan howa maglumatçylygynyň berýän habar bilen tanış bolun. Balkan vilayetine ötkäp duran bulutly howa bolup bunu ordan telesekundda 9-14 metr etýän şemal öter. Howa gecesine 17-20 gradus, gündüzüne 28-33 gradus maýly bolar. Ahal vilayetine ötkäp duran bulutly howa bolup bunu ordan telesekundda 9-14 metr etýän şemal öter. Howa gecesine 13-18 gradus, gündüzüne 27-30 gradus maýly bolar. Mara vilayetine ötkäp duran bulutly howa bolup bunu ordan telesekundda 8-13 metr etýän şemal öter. Howa gecesine 12-17 gradus, gündüzüne 27-30 gradus maýly bolar. Lebap vilayetine adken bulutly howa bolup bunu ordan telesekundda 8-13 metr etýän şemal öter. Howa gecesine 11-16 gradus, gündüzüne 25-30 gradus maýly bolar. Daşan vilayetine adken bulutly howa bolup bunu ordan telesekundda 9-14 metr etýän şemal öter. Howa gecesine 12-17 gradus, gündüzüne 24-29 gradus maýly bolar. Paýtagtymyz Aşgabatda ötkäp duran bulutly howa bolup bunu ordan telesekundda 10-14 metr etýän şemal öter. Howa gecesine 16-18 gradus, gündüzüne 28-30 gradus maýly bolar. Ýurdumyz boýunça aprel aýynyň 10-nyna magnetik hadisesiniň durnukly ýagdaýda bolmagyna garaşylýar. Edil vatandaşlara, häzirki wagtda howanyň düzmünde tozan bölejikleriniň möçöriniň hadadan 7 götürüm artmagy bilen baglanşykly howa şertleriniň adam bedenine getirgen oňaýsy täsirleriniň öňüne almak üçin agyz burun örtüklerini ulanmagy, şeýle-de ýaz pasyna howanyň derejesiniň üýtgeýäniňi nazara alyp, pasla görä giyinmegi maslahat berýäs. Mehriban eleşler, bu düzgünleri berk berjaýsaňyz, ýylyň islenik paslanyna öz saglygyňyzy gorap bilersiňiz. Mehriban adamlar, şunun bilen watan habarlar gepleşigimiz jemleýäs. Berkarar döwletimiziň bagtyýarlyk döwrüni aty watanymyz Türkmenistan ähli wagtlarda ösüşlere betlenýär. Ähli ösüşlüň özününde bolsa halkyň behwidi bar. Çünki biziň ýurdumyzda döwlet adam üçindir. Hoş wagtyňyz.